Edep başy salam diýer atalar, Taňry salamyny bermäne geldik. Salam diýsek, salam diýer eneler, Nurana ýüzleri görmäne geldik. Toýlara ýazylsyn türkmen saçagy, Saçagy, gujagy, gelin sallançagy, Boş bolmasyn diýip dürler saçaly, Essalawmaleýkim! Diýmäne geldik. Bu günki ajaýyp toý dabaramyzda özüniň birnäçe şirin aýdymlaryny sowgat getiren biziň ussat halypa bagşymyz eýsem Lebap topragynda, Türkmenistan topragynda at-abraýa eýe bolan biziň halypa bagşymyz Jumaş Begmätowyň hut öz adyndan gutlaýas. Owadan ýaşlar toýlaryňyz gutly bolsun diýýäs. Eýsem Jumaş bagşynyň aýtjak her bir aýdymyna ussatlyk bilen sazandarlyk etjek agalarymyz Jangeldi agamyzyň adyndan gutlaýas. Galyberse-de, ussat halypa ses operatorymyz Maksat agamyzyň adyndan şeýle hem bu günki ajaýyp toý dabaramyzy ýene 100 ýyldan görmäne mümkinçilik döretjek biziň ussat halypa wideo operator agamyz Jumalja agamyzyň adyndan gutlaýar. Şeýle hem ussat wideo operator dostumyz Atajanyň adyndan, galyberse-de suratçy Daňataryň adyndan gutlaýar. Bu günki owadan ýaşlarymyzyň oturan, owadan ýaşlaryň bezäp oturan bagyt sahnasynyň eýesi Jangeldi agamyzyň adyndan. Bu günki ajaýyp dabaraňyzy, toý günüňizi özüniň şahyrana goşgularyny alyp barjak biziň ussat halypa tamadamyz Babanyýazyň şägirdi Sylapyň adyndan açyk diýip yglan edýär. Owadan ýaşlar, alyňyz bagtyňyz açyk bolsun! Bagtly hem bagtyýar boluň! Guda gatnaşyklary müňýyllyk bolsun! Owadan ýaşlarymyz bagtly hem bagtyýar bolsunlar! Aýlar geçip, ýyllar aýlanyp dursun! Elmydama toýlar toýa meňzesin! Ak günler depäňizden sallanyp dursun! Her zadyň özüniň rejesi bar, Her paslyň özüniň derejesi bar. Adamlaryň agy bar, garajasy bar, Ýagşylar ýamandan saýlanyp dursun. Ýap boýunda tallar yransyn her ýana, Sülmüresin deňiz çyrpynsyn her ýana, Sepilen tohumlar gitmesin yrýan, Ýaýlalar ýagmyrdan suwlanyp dursun. Öý öýdür, uzagy durulygy bilene, Adamy tanarlar ýerligi bilene, Säheriň çygy dek terligi bilene, Gyz çyksyn ýigitler öýlenip dursun. Köp sag boluň hormatly bagşylar, halypa bagşylarymyz Annamyrat Jumaýew, Jumaş Begmädow köp sag boluň aýdan ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Bu günki ajaýyp toý dabramyz şeýle bir şatlykly şowhunly dowam edip dur. Köp sag boluň hormatly tansçy ýaşlar, myhmanlar oýnan ajaýyp tanslaryňyz üçin. Diýýäs, ýagşy niýet ýarym döwletdir. Geliň, çyn ýürekden arzuw edeliň. Gowy söz altyndan hem gymmatdyr. Geliň, bu günki ajaýyp toý günümizde arzuw edeliň. Pulluja kisede gerekdir welin, baş saglyk gerekdir bar zatdan öňin. Gürs-gürs edip, heniz urýarka ýürek, geliň, çyn ýürekden arzuw edeliň. Şahyr sözleriň ýakymly bolsun, kelle bag bolmasyn, akylly bolsun. Arzuwlaryň arzuw şekilli bolsun, geliň, çyn ýürekden arzuw edeliň! Owadan ýaşlarymyz, bagtly boluň, bagtyýar boluň! Stop maestro.